Mari vilayetinin tas ähli etraplarında prokuratura işgärleri paltaçı ve gallaçı dayhanların kärinde yerlerinde derňewleri geçirýärler. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçysy 5-nji iýulda Sebitden maglumat berdi. Prokuratura işgärleri dayhan birleşikleriň başlyklaryny hem ýanlaryna alyp, dayhanlara bölünip berilen kärinde yerlerinde buğdoyun ve gowaçanyň talaba laýyk eklendigini ya ekilmendigini barlaýarlar. Barlygçylar kärenetçiler hem ekin meýdanlaryna çagyrýarlar. Olar ellerine planşet alıp değişli ekin meýdanyň näçe gektaryna buğdoy ya palta ekilendigini deňeşdirýärler diýip marly kärenetçi gurrun berdi. Derňewçiler kärende yerleriniň bir bölegine mekkejeben, gawun, garpyz, kädi ýa-da noýwa ýaly ekinleri eken daýhanlardan bu ekinleri desine söküp ayırmagy we yeri tekizlemegi talap edýärler. Biziň näme ekinimiziň tapawdy ýok. Biz plan borçnamasyna gödeňine tutulan galla we pawta hasylyny döwlete tapşyrýarys diýsek de barlygçylar bu bizi gyzyklandyranyk gök bakça ekinleriniň ählisini söküp aýryň diýdiler. Dip kärenetçi dayhan aýtdy. Türkmenistanda dayhanlar döwletiň bölüp beren kärende yerlerinde şertname esasında gowaça we buğday ýaly döwlet tawşyrygyna girýän owa hojalyk ekinlerini östürüp ýetişdirýärler we ýygnalan hasyly döwletiň kesitlen nyrhyndan döwlete satmagy borçlanýarlar. Döwlet dayhanlary owa hojalyk tehnikalary we mineral dökünleri bilen yeňillikli üpçün etmegi öz üstüne alýar. Ýöne kärenetçileriň ençemesi özleriniň suw, dökün tehnika bilen wagtly-wagtynda üpçün edilmeýändigine, munyň gowaça we galla hasylynyň pes bolmagyna getirýändigine aýdýar. Olaryň sözlerine görä daýhanlar bu hasyl esasında diňe çykdyjylaryny ýapyp bilýärler. Olar girdeji almak üçin kärenne yerleriniň bir bölegine beýleki gök bakça ekinlerini ekmäge mejbur bolýarlar. Biz 70 hektar yeri 99 ýyllyk kärendesine aldyk. Geçen ýyl bu yeri ekilen gowaça we galla hasylyndan girdeji görüp bilmedik. Ýöne kärende yerleriniň bir bölegine gök bakça ekinlerini eken kärendeçiler şol ekinleriň hasabyna biraz çykdyjylaryny ýapdylar. Indi bu ýyl bizem yeriň 30 hektaryna buğdoy, 20 hektaryna paxta, 20 hektaryna mekkejewen, kädi, pomidor, noýwaly ýaly ekinleri ekip, geçen ýyldan galan bergilerimizden çykjak bolýardyk. Ýöne bulon puja çykdy. Indi kärende yerimizi tapşyryp Russiýa ya Türkiýa islemäge gidäýmesek, bu yerden hem girdeji almaz ýaly etdiler. Dip başga bir marly kärenetçi belledi. Adatlyk ýokarda aýdylanlar barada Mari vilayet prokuraturasyndan kommentari almaga synançdy. Ýöne redaksiýamyzyň 5-nji iýulda telefon arkaly eden synançyklary netije bermedi. Türkmenistanyň adam hukuklary boýunça baş wekiliniň 2022-nji ýyla degişli hatawaty çap edildi. Ombudsmanyň 2017-nji ýylda bu wezipe döredileli bäri her ýylda çap edýän hatawatynyň nowatdaky sanda hem raýatlaryň hukuklarynyň doly berja edilýänligi gaýtalandy. Adam hukuklary boýunça baş wekiliniň 3-nji ýylda döwlet medeniýetinde çap edilen täze hatawatynda ýurtda kanunyň hökmranlygynyň öňki ýyllarda bolşýaly doly hormatlanýanlygy we raýatlaryň hukuklarynyň kepillendirilýänligi aýdyldy. Hatawatda halkyň arkadagly zamanaty şygarasynda geçen 2022-nji ýyl dürli urlarda şol sanda adam hukuklaryny öpçün etmekde de gazanylan möhüm netijeler ýyly boldy diýilýär. Raýat syýasy ykdysady jemgyýetçilik we medeni hukuklarynyň berja edilişine, şeýle hem raýatlaryň güzlenmelerine seredilişine syn etmäge niýetlenen bu dokumentde ýylyň esasy wakalary hökmünde konstitusiýanyň kabul edilmeginiň 30 ýyllygynyň hem döwlet baýdagynyň döredilmeginiň 30 ýyllygynyň dawralanmagy şeýle de prezident saýlawlary görkezildi. Hatawata görä ombudsmanyň edarasy tutuş ýylyň dowamında raýatlardan diňe 523 sany ýüzlenmäni kabul edipdir. Maglumata görä nägilelikler esasan ýaşaýyş jaý kanuny suwdyň kararlaryndan we ýerine ýetirilişinden nägilelik, migrasiýa meseleleri, zähmet kanuny, ýer kanunlary, bilim hukugy, hossarlyk hukugy kanun goraja daralarynyň işgärleriniň nädogry hereketlerinden şikaýetler, günä geçişler, sosial üçinçilik, saglyk hukugy, bank meseleleri, propiska hatabalyş we gaz, elektrik hem suw bilen baglanşykly meselelere degişli bolupdyr. Arada şikaýetleriň köpüsi Aşgabatda iň az sany ahal vilayatyna degişli bolupdyr. Şol bir wagtda saýlaw hukuklarynyň bozulmagyna we medeni hukuklarynyň depelenmegine degişli raýatlardan hiç hili şikaýetin bolmandygy aýdylýar.
Şeýle-de Hatawatda 2022-nji ýylda ombudsmeniň edaratyna raýat we syýasy hukuklar bilen baglanşykly 65 ýazmaça we 27 sany dilden ýüzlenmäniň edilenligi aýdylýar. Şikayetlere kanunyň düzgünlerini laýyklykda garaldy, şolardan 6 sany ýazmaça we bir dilden şikayet kanagatlandyryldy diýilýär. Şeýle hem öňki ýyllar bilen deňeşdirilende raýatlaryň kanun bozulmalary, jinayet işleri ýa-da gozgalan jinayet işleri boýunça deriňe çärelerine nägilelik bildirýän arzalaryň köpelenligi bellendi. Emma ombudsmeniň edaratynyň raýatlaryň şikayetlerini kanagatlandyrmagyna degişli täkik maglumatlar berilmedi. Mundan başga da Hatawatda geçen ýylda daşary ýurtda ýaşaýan daşary ýurt raýatyndan bir şikayetin gelip gowşanlygy we ombudsmeniň Türkmenistanyň çäginde ýerleşýän daşary ýurt raýatlarynyň arzalaryna garaýanlygy sebäpli şol raýatyň arzasyna seretmänligi aýdylýar. Ombudsmeniň geçiren işleri bölümünde tutsaýlan aýallaryň we kämillik ýaşyna ýetmedikleriň saklanýan tutsakxanalarynda barlyklaryň geçirilenligi habar berildi. Kämillik ýaşyna ýetmedikleriň mardaky MRY13 we aýallaryň daşugdaky tutsakhanasynda sanitariýa saglygy goramak, iýmitlenmek, medeni diňjalyşy we sporty guramak, şeýle hem tutsaklaryň ýakynlary bilen duşuşmak ýaly şertleriniň esasan ýerine ýetirilenliginiň anyklananlygy Hatawatda aýdyldy. Geçirilen işler we ýurtda adam hukuklarynyň ýagdaýy barada ýyllyk hatawat vermek ombudsmeniň borjy bolup 2016-njy ýylyň 23-nji noýabrynda kabul edilen ombudsmen baradaky kanuna laýyklykda talap edilýär. Ombudsmen wezipesi ýurdun taryhynda ilkinji gedek 2017-nji ýylyň başynda döredildi. Mejlisiň öňki agzasy Ýazdursun Gurbannazarowa Türkmenistanyň adam hukuklary boýunça ygtybarly wekili boldy we 2022-nji ýylda ol täze möhlete saýlandy. Türkmenistan Ombudsmen Institutuny milli kanunçylygy halkara düzgünlerine laýyklykda kämilleşdirmegiň bir bölegi hökmünde döretdi. Ýurdun adam hukuklary boýunça baş wekiliniň öz ygtyýarlyklaryny ýerine ýetirmekde gararsyz bolup, haýsydyr bir döwlet edaratyna hem wezipeli adamlara degişli bolmazlygy göz öňünde tutulýar. Emma adam hukuklaryny goraýjylar iş ýüzünde ombudsmeniň Türkmenistanda alyp barýan işleri beýleki kanun goraýjy guramalaryň işine meňdeş bolup, onuň edaratynyň gararsyz guruluş hökmünde işlemegi imitasiýa diýip adlandyrýarlar. Milli kanunlarda güwe geçilen hukuklary depelenen raýatlaryň kömek sorap, odalky ýyllarda ombudsmene eden ýüzlenmeleri jogapsyz galýar. Adam hukuklaryny goraýan guramalar dini azlyklaryň agzalarynyň ýydarlanmagy, türkmen häkimetleriniň hereketsizligi sebäpli dokumentsiz galan migrantlaryň dürli problemalary, şeýle-de türkmen türmelerinde ýitirim bolan raýatlaryň ykbaly baradaky eden şikaýetleriniň jogapsyz galýanlygyny ençemegede habar beripdiler. Türkmen ombudsmeniň ilkinji hatawaty 2018-nji ýylyň tomsunda çap bolup deýiş. Şol ýylyň dowamynda 439 şikayetin hatawa alınanlygy aýdylyp, şolardan 90 şikayet boýunça hukuklary goramagyň kanuny çäreleri barada düşündürüş berilenligi we 25 şikayetin kanagatlandyrylanlygy habar berilipdi. Şunlar Aşgabatyň gaz edarasynyň işgärleri ýaşaýyş jaýlaryna aýlanyp, ilatyň gaz ölçeýiji gurallaryny barlamak çärelerini gaýtadan güýçlendirdiler. Gaz ölçeýijileri oturtmadyk ýaşaýjylara duýduruş haty berilýär. Bu aralykda Öý dolandyryş müdirliginiň işgärleri resmi nama almak üçin ýüzlenýän raýatlardan ýyladyş ulgam üçin tölew geçirmegi talap edýärler. Raýatlar ýyladyşyň kadaly işlemeýändigini aýdyp, resmileriň talabyna nägilelik bildirýärler. Tomuz passynyň 2-nji aýy gaz işgärleriniň ýaşaýjylaryň gapylaryny kakmagy bilen başlady. 3-4 bolup aýlanýan gaz işgärleri esasan parahat etrapçylaryna jaýlarda gaz ölçeýijileriň dakylyp dakylmanyny barlaýarlar. Dip etrapçanyň ýaşaýjysy 4-nji iýulda aýtdy. Gaz edaranyň işgärleri hasaplaýjylary oturtmadyk ýaşaýjylara duýduruş hatyny gowşurýarlar. Şeýle-de olar ýaşaýjylara bu ýagdaý ikinji gedek gaýtalansa, onda gaz öpçünçiliginiň kesiljekdigini dilden duýdurýarlar. İkinji gedek gelenmizde gaz ölçeýiji gural bolmasa, onda polisiýa hem ýüzlenmeli bolar diýip ýaşaýjy gaz işgäriniň sözlerini titirledi. Duýduruşyň ýany bilen ýaşaýjylara düşündürüş haty hem gowşurulýar. Onda gaz ölçeýiji oturdulmadyk ýagdaýynda Türkmenistanyň prezidentiniň 2001-nji ýylyň 3-nji maýyndaky 52-27 belgili karary esasında sarp edilýän tebii gazyň mukdarynyň ulanylýan gaz enjamlarynyň kuwatlygy boýunça hasaplanyljakdygy hem duýdurulýar. Köp gatly jaýlaryň ýaşaýjylarynyň arasynda gaz, tok ýa-da suw төлewlerini almak üçin gelendirler diýip
gaz işgärlerine gapylaryny asla açmaýanlar hem bar. Bu raýatlar güzeran eklenji juda agyrlaşan ýa-da aýlyklarynyň berilmegine garaşýan raýatlar diýip ýagdaýlardan habarly çeşmämiz aýtdy. Türkmen hökümeti ilat üçin elektrik energiýasyny, gaz we suw ýeňilliklerini 2018-nji ýylda ýatyrdy we bu karar 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan güýje girdi. Ýurdun prezidenti şonda 25 ýyl ozal girdilen ýeňillikleri ýatyrmak kararyny ilatyň has gowy ýaşap başlandygy we döwletiň goldawyna mätäç däldigi bilen düşündirdi. Şondan soň ýaşaýyş jaýlarynda elektrik, gaz we suw hasaplaýjylary oturtmak işleri we onuň talaba laýyk işleşine gödäwçilikler güýçlendirildi. Ýöne Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçysy aradan 4,5 ýyl geçen bolsa-da hasaplaýjy gurallary oturtmady kojalyklaryň henizde bardygyny aýdýar. Parahat etrapçalarynda esasanan parahat 7 we 8 ýaşaýyş toplumlaryndaky jaýlaryň tas hiç birinde diýen ýaly hasaplayjylar oturdulmadyk diýip habarçymyz aýtdy. Onun sözlerine göre bu barlyglardan soň käbir ýaşaýjylar gaz ölçeýji gurallary gaz edarasynyň işgärlerinden satyn almagy çalyşýarlar. Ýöne işgärler gaz hasaplaýjy gurallaryň gutarandygyny, onuň geçen ýyllarda bolandygyny we 300 manatdan bahalanandygyny aýdýarlar. Häzir paýtagtyň bazarlarynda Eýranda öndürilen gaz ölçeýjiler 500 manat, Russiýada öndürilen gaz ölçeýjiler 750 manat bahalanýar diýip habarçymyz aýtdy. Azatlyk barlyglar barada Aşgabatyň gaz edarasyndan kommentariýa almagy synynçdy. Ýöne redaksiýamyzyň 4-nji iýulda ýygyderli eden telefon jaňlaryna hiç kim jogap bermedi.